Essalawmaleýkum hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýarys. Şu gün Özbegistan Respublikasynyň paýtagty Daşkentde Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň hemem Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Irden hormatly Prezidentimiz Köksaraý köşgüne tarap ugrady. Bu ýerde hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowy Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýew mähirli garşylady. Iki ýurduň Liderleri köşgüň öňündäki meýdança bardylar. Şol ýerde belent mertebeli türkmen myhmanyny resmi garşylamak dabarasy boldy. Türkmenistan Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow Berdimuhamedow Fahri Qorovul sizni O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz munosabati bilan hamlandi. Fahri Qorovul boshlig'i podpolkovnik Xalikov. Soňra prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedow we Şawkat Mirziýoýew iki ýurduň hökümet wekiliýetleriniň agzalary bilen tanyşdylar. Köksaraý köşgünde iki ýurduň Liderleriniň, Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň Döwlet baýdaklarynyň öňünde bilelikde resmi taýdan surata düşmek dabarasy tamamlanansoň, ýokary derejede ikitaraplaýyn gepleşikler geçirildi. Uvažaýmyý Gurbanguly Melikulyýewiç, ýa ýeşe raz priwetstwuýu Uzbekistan, Uzbekistanga hoş gelipsiz. Prejde çem naçat naşi peregovory, ýa haçu ýeşe raz iskrenno pozdrawit was s tridsatiletiýem nezawisimosti Turkmenistana. Za eti gody Turkmenistan svoim trudom, osobenno poslednije gody pod vašim rukovodstvom Turkmenistan sowerşenno priobwel drugoý status vo vsey mejdunarodnoy arene. Turkmenistan, vıdvigaya initsiativy na mejdunarodnoy arene, dostig bolşogo avtoriteta. Narod Turkmenistana za eti 30 let, vot ya çital vaşi posledniye knigi, stolko proizoşli izmeneniy realnyy, uroven jizni naroda podnâlsâ, postroeny tısyaçi kilometrov dorog, postroeny krupnye gigantskiye proekty. Uzbekistan kak blizkiy sosed, kak blizkiye druzya, mı raduemsâ vaşim uspeham i vsegda jelaem tolko blagopoluçiya uspehov. Koneçno, segodnâşniy vaş priezd, eto oçen znamenatelnyy v predverii vıbora prezidenta Respubliki Uzbekistan, bıt v Uzbekistane i okazat sodeystviye, podderjku, eto delayut tolko blizkiye druzya. Ya otdelno vam za eto blagodarен. Po vaşey liçnoy initsiative uroven konsultativnıh vstreç podnâlsâ soverşenno na drugoy uroven. Pristupili k proektu Priamurskaya vodohranilişçe, plotina Sultan Sanjarskaya, i protsess poşol. Eto je tože istoriçeskiye yavleniye. Každaya naşa vstreça ostayot pod soboy bolşoye istoriçeskoye, znakovoye sobıtiye. Voorujeny znamya Turkmenistana i Uzbekistana uje kollegi načali rabotat. Ya privlek samıh sovremennyh proektirovşçikov, ştoby eto byla samaya seryoznaya plotina, ştoby ona slujila na dolgiye-dolgiye gody našim narodam. V predverii vaşego vizita sostoyalsâ regionalnıye forumy. Lebapskiye, Daşauzskiye vilâyatı priyehali k nam, Buharu, Urgenç. Vı znayete, kakaya byla atmosfera vzaimoponimaniya, drujby. Lüdi oçen vosprinimali soverşenno po-drugomu. Oni vstreçalis, obmenivalis. Mı s vami etot voprosy reşaem na regionalnom urovne. Ono dayot oçen svoi realnıye, polojitelnıye vospriyatiye. Vot tak mı dolžnı jit i drujit. Kak mı s vami dogovorili, mı budem aktivno ispolzovat port Turkmanbaşı, potomu çto on nam, vçera tože mı oçen mnogo govorili, on nam oçen vygoden, i ya dumayu, esli mı naydem pravilnıye logistiçeskiye napravleniya, a mı nahodim ih, oni u nas est, i oni budut rezultativnıye dlâ nas tože, potomu çto dlâ nas eto oçen vajno, vıyti na Evropu çerez Turkmenistan. Kulturno-gumanitarnıye naşi svâzi. V proşloy nedele mı za 24 goda vosstanovili kinoforum naş. Ranşe, kogda mı v detstve byl Aziya, Tsentralnoy Yujnoy Afriki, vot, kinoforum. Naşi turkmenskiye predstaviteli kino priyezzhali, oni uçastvovali. Im mı otdelno Samarkandskuyu oblast vıdelili, no ves Samarkand v oçeredi smotrel za filmami Turkmenistana. Eto tože mnogo govorit. Vot te traditsiyi, obıçayi, o kotorıh mı s vami govorim, voploşçayutsâ v realnuyu jizn. Esli v dvadtsatom godu u nas, nesmotrâ na pandemiyu, tovarooborot byl 400 millionov dollarov, eto ni s odnoy stranoy god pandemiyi 400 millionov u nas ne bylo. Seyças tože u nas tovarooborot na 25% vıros. Vçera uje bolее 400 millionov uje na forume kontraktı podpisali. Eto govorit o tom, çto vaş vizit budet na samom dele istoriçeskim. Ya dumayu, segodnâ horoşiy povod, mı vot vçera oçen doskonalno pogovorili. Ya dumayu, i segodnâ budem prodolžat dvustoronniye, regionalnıye, mejdunarodnaya obstanovka. Koneçno, nas bespokoit, mı ob etom dolgo govorili, voprosy Afganistana, voprosy bezopasnosti. Mı s vami vsegda oçen skrupulezno, oçen seryozno, oçen ne speşa obsujdaem, i eto dayot svoi oçen realnıye plody. Ýene bir märte Özbegistanga hoş gelipsiz. Uvažaýmy Şawkat Miromonowiç! Вы очень много сказали теплых слов в адрес Туркменистана, вашего доброго соседа, братского народа. И я хотел бы тоже вас поблагодарить за ваше приглашение посетить с официальным визитом вашу прекрасную, нашу братскую страну Узбекистан. И мы благодарны за ваше гостеприимство, за ваше радушие. Ну и создали все комфортные условия, поэтому мы благодарны от членов нашей делегации за то, что создано для комфортной деятельности и проведения совместных работ. Ну, я хотел бы также подчеркнуть то, что за последние годы наше сотрудничество идет только лишь по восходящей линии. Оно отражено и в политике, и в наших торгово-экономических, и культурно-гуманитарной сфере. Сегодня в политике со стороны Узбекистана, а именно со стороны лидера Узбекистана, очень много выдвигается международных инициатив. Все эти международные инициативы утверждены на международной арене между Туркменистаном и Узбекистаном. В основном такие цели и видения, они одинаковые. Это, конечно, вопросы как и стабильности, и безопасности не только в регионе, но и во всем, да, в мире. Поэтому мы выполняем цели устойчивого развития, что сегодня имеет немалое значение на региональном и на международном уровне. Если же говорить о наших торгово-экономических вопросах, мы тоже очень четко подчеркнули, даже несмотря на пандемию, у нас товарооборот только лишь Растет. увеличивается, да, и причем нам отрадно, оно идет и по многим отраслям, сегментам, как сельское хозяйство, как транспорт, в основном развитие транзитных коридоров, в энергетике, промышленности. И у Туркменистана, и у Узбекистана очень много еще обоюдных резервных потенциалов, где мы могли бы еще использовать на увеличение товарооборота. Что мы это будем, конечно, и в дальнейшем осуществлять. Если говорить о наших, ну, культурно-гуманитарных вопросах, наши традиции, вековые наши узы дружбы, и мы, конечно, благодарны сегодня в основном таки деятелям культуры, искусства, что они много делают. Также идет у нас хорошая работа в вопросах образования, науки, здравоохранения. В этом вопросе не только в регионе, но и во всем мире много делать. Все это играет большую роль именно в воспитании будущего подрастающего поколения. У вас очень серьезное политическое мероприятие. Выборы президента Республики Узбекистан. Я вам откровенно говорю, народа Туркменистана. Сегодня вы очень много делаете. Не только в стране, а не только в регионе, но и, как сказал, на международной арене. Причем я еще раз подчеркну, что все ваши идеи сегодня поддерживаются на международной арене. Сегодня под вашим чутким руководством Узбекистан расцветает, повышается социально-экономическое развитие народа. Поэтому мы в Туркменистане, в целом народ Туркменистана, конечно, уверены, что наш братский народ Узбекистана выберет такого достойного лидера, как вы, Şawkata Miromowiça, który ведет свой народ только лишь к высоким развитиям. Поэтому хотел вам пожелать самое главное крепкого здоровья, успехов и еще далее больших успехов в вашей государственной деятельности. Поэтому еще раз примите, пожалуйста, нашу искреннюю признательность за ваше приглашение посетить с визитом нашу братскую, прекрасную страну Узбекистан. Благодарен. Большое спасибо. Rahmat. Gepleşikleriň barşynda taraplar sebit we ählumumy syýasatyň özara gyzyklanma bildirilýän möhüm meseleleriniň birnäçesini ara alyp maslahatlaşdylar. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň resmi wekiliýetleriniň agzalarynyň gatnaşmagynda giňişleýin düzümde dowam etdirildi. Prezident Şawkat Mirziýoýew belent mertebeli türkmen myhmanyny hem-de Türkmenistanyň wekiliýetiniň agzalaryny özbek topragynda ýene-de bir gezek tüýs ýürekden mübärekläp, Özbegistanyň we Türkmenistanyň doganlyk ýurtlardygyny, ygtybarly dostlardygyny we strategik hyzmatdaşlardygyny nygtady. Döwlet Baştutanlarynyň yzygiderli duşuşyklary, işjeň gatnaşyklary taraplaryň netijeli gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanmasyny we ymtylmasyny görkezýär. Bilelikdäki tagallalaryň we berk syýasy erk-islegiň netijesinde ikitaraplaýyn gatnaşyklar hil taýdan täze derejä çykaryldy. Şunuň bilen baglylykda, Özbegistanyň Baştutany özara haryt dolanyşygynyň okgunly ösüşini belledi. Soňky ýyllarda bu görkeziji üç essä golaý artdy. Saparyň öňüsyrasynda bilelikdäki ykdysady forum üstünlikli geçirildi. Bu forum netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmäge gönükdirilen oňat netijeleri berdi. Özbek Lideriniň belleýşi ýaly, ikiçäk gepleşikleriň barşynda Uzakmöhletli geljek üçin giň möçberli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ähli meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şu maksatlar bilen, bar bolan serişdelerden hem-de mümkinçiliklerden has doly peýdalanmak barada ylalaşyk gazanyldy. Özara söwdanyň sanawyny giňeltmek hem-de diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmek, dürli pudaklarda senagat hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak, isleg bildirilýän önümleri öndürmek hem-de üçünji ýurtlaryň bazarlaryna çykmak, Logistika düzümini kemala getirmek hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hatarynda görkezildi. Şunuň bilen baglylykda, taraplar degişli ýolbaşçylara Ýol kartasyny taýýarlamak barada ylalaşdylar. Şunuň bilen birlikde, Prezident Şawkat Mirziýoýew sebit derejesinde döwletara hyzmatdaşlygyň geljeginiň uludygyny belledi. Hyzmatdaşlygy işjeňleşdirmek maksady bilen, sebitleriň ikitaraplaýyn forumyny ýola goýmak hem-de onuň birinji duşuşygyny öňümizdäki ýylda Hywada geçirmek teklip edildi. Ulag ulgamynda gatnaşyklary çuňlaşdyrmak, üstaşyr geçelgeleri ösdürmek taraplaryň ykdysady bähbitlerine laýyk gelýän hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarydyr. Bu ulgamdaky utgaşykly bilelikdäki tagalalar ýük daşalyşynyň möçberini artdyrmaga hem-de iki ýurduň üstaşyr kuwwatyny açmak üçin amatly şertleri döretmäge mümkinçilik berýär. Özbegistanyň türkmen tarapynyň Aşgabat ylalaşygyny ilerletmek hem-de Türkmenbaşydaky Halkara deňiz portunyň düzümini doly güýjünde ulanmak baradaky başlangyçlaryny doly goldaýandygy nygtaldy. Özbek Lideri şeýle-de suw hojalyk meselelerini çözmekde öz ýurdunyň netijeli hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge gyzyklanma bildirýändigini tassyklady. Şunuň bilen baglylykda, degişli hökümetara toparynyň birinji mejlisiniň üstünlikli geçirilendigi bellenildi. Parlamentara derejesinde gatnaşyklary pugtalandyrmagam möhümdir. Bu babatda bilelikdäki işiň oňat tejribesi toplanyldy. Prezident Şawkat Mirziýoýew şeýle-de iki ýurduň halklarynyň dostluk gatnaşyklaryny pugtalandyrmagyň möhüm şerti hökmünde çykyş edýän ynsanperwer-medeni ulgamda däp bolan hyzmatdaşlygy giňeltmegiň wajypdygyny nygtady. Özara medeniýet günleriniň, döredijilik toparlarynyň çykyşlary, ylmy intelligensiýasynyň wekilleriniň duşuşyklarynyň we beýleki çäreleriň guralmagam muňa ýardam etmelidir. Bellenişi ýaly, Ýüpek ýolunyň merjeni atly Daşkent halkara kinofestiwalynyň çäklerinde geçirilen türkmen kinosynyň günleri tomaşaçylarda uly gyzyklanma döretdi. Prezident Şawkat Mirziýoýewiň belleýşi ýaly, häzirki wagtda Özbegistanda türkmenler uly kowçum bolup ýaşaýar. Olar üçin mundan beýlägem ene dilini, medeniýetini, däp-dessurlaryny ösdürmek üçin ähli şertler üpjün ediler. Özbek Lideri Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlangyjy boýunça Aşgabatda döredilýän Daşkent seýilgähiniň iki halkyň arasyndaky dostlugyň täze nyşanyna öwrüljekdigine ynam bildirdi. Şunda şeýle-de Daşkendiň ýaşaýjylarynda Aşgabat seýilgähiniň uly meşhurlykdan peýdalanýandygy bellenildi. Beýik türkmen şahyry we akyldary Magtymgulynyň adyny göterýän köçe şol seýilgähe alyp barýar. Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Türkmenistanyň Prezidentine hem-de wekiliýetiň agzalaryna dostlukly ýurtda hoş görýändigini belledi. Milli Liderimiz özbek kärdeşine ýurdumyzyň wekiliýetiniň adyndan mähirli kabul edilendigi hem-de myhmansöýerlik, netijeli işlemek babatda döredilen ajaýyp şertler üçin minnetdarlyk bildirip, şu resmi saparyň döwletara hoşniýetli goňşuçylyk, doganlyk we ysnyşykly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägem pugtalandyrmak, ony täze, geljegi uly ugurlara çykarmak maksatlaryna hyzmat edýändigini belledi. Hormatly Prezidentimiziň nygtaýşy ýaly, ynanyşmagyň we özara düşünişmegiň häzirki derejesi Türkmenistana hem-de Özbegistana geljek üçin öz gatnaşyklaryny ynamly guramaga, halkara syýasatynyň derwaýys meseleleri boýunça çemeleşmeleri ylalaşmaga, ykdysadyýetde, söwdada, maýa goýum işinde, medeni-ynsanperwer ulgamda hyzmatdaşlygyň uzakmöhletli meýilnamalaryny düzmäge mümkinçilik berýär. Türkmen-özbek syýasy gatnaşyklarynda abraýly halkara we sebit düzümleriniň, Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerinde hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berilýär. Taraplar esasy halkara meseleler boýunça garaýyşlaryň meňzeşligine eýe bolmak bilen, dünýä giňişliginde özleriniň ädimlerini utgaşdyrýarlar. Birek-biregi goldaýarlar. Munuň özi diňe bir biziň sebitimizde däl, eýsem onuň çäklerinden daşda-da anyk netijeler gazanmaga oňyn täsirini ýetirýär. Milli Liderimiziň belleýşi ýaly, Özbegistan Respublikasy ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan kabul edilen Kararnamalaryň on ýedisiniň, beýleki teklipleriň, şol sanda parahatçylygyň, howpsuzlygyň we ösüşiň bähbidine Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerinde Bitaraplygyň dostlary toparyny döretmek baradaky başlangyjynyň awtordaşy bolup durýar we olara gatnaşyjylaryň hataryna girýär. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, öz nobatynda, Türkmenistan Özbegistanyň halkara tagalalaryna uly ähmiýet bermek bilen, onuň oňyn başlangyçlaryny we tekliplerini ençeme gezek goldady. Şeýlelikde, biziň ýurdumyz Özbegistan Respublikasynyň başyny başlan, Aralýaka sebitini ekologiýa innowasiýalarynyň we tehnologiýalarynyň zolagy diýip yglan edýän Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Kararnamasynyň awtordaşy bolup durýar. Bu Kararnama Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletler tarapyndan biragyzdan gollanyldy. Türkmenistan özbek tarapynyň Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda ulag-kommunikasiýa özara arabaglanyşygy ösdürmegiň sebit merkezini döretmek baradaky başlangyjynam goldady. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow sebit hyzmatdaşlygy barada durup geçip, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerinde özara gatnaşyklaryň geljeginiň uludygyny belledi. Mälim bolşy ýaly, şu ýyl biziň ýurdumyz Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynda başlyklyk edýär hem-de Özbegistanyň öňümizdäki çärelere işjeň gatnaşmagyna umyt edýär. Şol çäreleriň esaslarynyň birem Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň on bäşinji sammitdir. Bu sammiti 28-nji noýabrda Aşgabatda geçirmek göz öňünde tutulýar. Sebit durnuklygyny we howpsuzlygyny pugtalandyrmak häzirki wagtda aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz iki ýurduň bu meselä çemeleşmeleriniň üýtgewsizdigini we yzygiderliligini aýtdy. Milli Liderimiz biziň döwletlerimiziň hyzmatdaşlygynyň Owganystanda parahatçylygy we durnuklylygy dikeltmek, ony durmuş-ykdysady taýdan dikeltmek işinde uly peýda getirmäge ukyplygyna ynam bildirdi. Şunuň bilen baglylykda, yzygiderli syýasy gepleşikleri, şol sanda owgan meselesi boýunça gepleşikleri geçirmek maksady bilen, daşary syýasat edaralarynyň arasyndaky yzygiderli gatnaşyklary dowam etdirmek maksadalaýyk hasaplanylýar. Parahatçylyk we howpsuzlyk meselelerinden başga-da, howanyň üýtgemeginiň ýaramaz täsirlerine garşy durmak, Merkezi Aziýada suw serişdelerini aýawly we rejeli ulanmak, Aral meselesini çözmek ýaly möhüm ugurlar boýunça tagalalaryň utgaşdyrylmagyny dowam etmek zerurdyr. Şunuň bilen baglylykda, döwlet Baştutanymyz iki ýurduň suw hojalyk meselelerinde hyzmatdaşlygyň deňhukuklylyk we özara hormat goýmak häsiýete eýedigini belledi. Soňra hormatly Prezidentimiziň nygtaýşy ýaly, Özbegistan Respublikasy Türkmenistanyň köpýyllyk we ygtybarly söwda-ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Biz dürli pudaklarda özara gatnaşyklaryň gazanylan derejesine, hökümetara we pudagara derejelerde toplanan tejribä ýokary baha berýäris. Umuman, bu ulgamdaky hyzmatdaşlyk yzygiderli ösdürilip, hil taýdan pugtalandyrylýar. 2021-nji ýylyň ýedi aýynda ikitaraplaýyn haryt dolanyşygynyň görkezijisi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 230 million dollaryna barabar boldy. Ýeňil senagat, maşyn gurluşygy, nebit-himiýa, oba hojalygy we gurluşyk serişdeleri ýaly ugurlarda import şertnamalarynyň bir 194-si bellige alyndy. Şunuň bilen birlikde, taraplaryň kuwwatyndan has netijeli peýdalanmak üçin uly giňişlik bar diýip, Milli Liderimiz belledi. Söwda-ykdysady, ylmy-tehniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki türkmen-özbek toparynyň golaýda geçirilen on altynjy mejlisiniň barşynda ýakyn ýyllarda özara haryt dolanyşygyny diwersifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge we onuň möçberini artdyrmaga özara gyzyklanma hem-de taýýarlyk beýan edildi. Şeýle-de senagat taýdan goşulyşmagy ösdürmegiň we söwda hem-de ulag ulgamlarynda hyzmatdaşlygyň kuwwatyndan netijeli peýdalanmagyň Ýol kartasyny işläp taýýarlamak barada ylalaşyk gazanyldy. Hormatly Prezidentimiz söwda-ykdysady gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmek meselesi baradaky gürrüňi dowam edip, şu saparyň barşynda Türkmenistanyň Hökümeti tarapyndan özbek kärhanalary bilen olaryň öndürýän umumy möçberi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 307 million dollaryndan gowrak bolan önümlerini satyn almak babatda şertnamalary baglaşmak boýunça anyk teklipleriň işlenilip taýýarlanandygyny belledi. Munuň özi ikitaraplaýyn haryt dolanyşygynyň möçberini artdyrmaga saldamly goşant bolar. Türkmenistan üçünji ýurtlara ibermek üçin niýetlenen oba hojalyk çig malyny, hususan-da, miwe, gök-bakja önümlerini gaýtadan işlemek ulgamynda hem-de himiýa, dokma senagaty önümlerini öndürmek ulgamynda hyzmatdaşlygyň dürli görnüşlerini döretmegiň geljegini öwrenmek üçin açykdyr. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow bular barada aýtmak bilen, degişli pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna söwda öýlerini açmak boýunça ylalaşyklaryň ýerine ýetirilmegini çaltlandyrmak barada degişli tabşyryklary bermegi teklip etdi. Himiýa senagaty ulgamynda iki ýurduň ugurdaş edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlyk ýola goýuldy. Iri şertnamalaryň birnäçesi baglanyşyldy. Milli Liderimiz bu ulgamda hyzmatdaşlygy ösdürmek maksady bilen, bilelikdäki taslamalar, hususan hem, türkmen kärhanalaryndan çykarylýan karbamidi daşary ýurt bazarlaryna ibermek hem-de Türkmenistanyň çäginde ýoduň, bromyň we natriý sulfadynyň önümçiligini guramak boýunça taslamalary amala aşyrmak üçin mümkinçilikleri öwrenmegi teklip etdi. Ýurdumyz Özbegistanyň metallurgiýa ulgamyndaky kuwwatyny we tejribesini nazara almak bilen, bu geljegi uly ugurda hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini içgin ara alyp maslahatlaşmaga taýýardyr. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow elektrik energetikasy ulgamynda-da özara gatnaşyklaryň oňyn tejribesiniň bardygyny belläp, türkmen tarapynyň özbek hyzmatdaşlary bilen bilelikde elektrik serişdeleriniň iberilýän möçberlerini ep-esli artdyrmak hem-de olaryň üstaşyr geçirilmegini giňeltmek üçin mümkinçiliklere garamaga taýýardygyny tassyklady. Häzirki wagtda ulag ulgamy ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu babatda Türkmenistanyň we Özbegistanyň tagallalary baş maksada ýetmäge, Merkezi Aziýanyň, Ýewropanyň, Ýakyn Gündogaryň ulag ulgamlarynyň birleşdirilmegini üpjün etmäge ukyply kuwwatly hem-de döwrebap düzümiň döredilmegine gönükdirilip bilner we gönükdirilmelidir. Hususanam, biziň ýurdumyz Özbegistan-Türkmenistan-Hazar deňizi ugry boýunça, soňra Gara deňziň portlary arkaly Ýewropa çykmak bilen, ulag ýollaryny ösdürmek boýunça bilelikde işlemäge taýýardyr. Şunuň bilen baglylykda, milli Liderimiz Özbegistan-Türkmenistan-Eýran, Oman, Katar halkara ulag-üstaşyr geçelgesiniň taslamasyny durmuşa geçirmek babatda işjeň gatnaşyklaryň zerurdygyny aýtdy. Mälim bolşy ýaly, öz döwründe biziň iki döwletimiz tarapyndan bu taslamanyň başy başlandy. Umuman, türkmen-özbek söwda-ykdysady hyzmatdaşlygy strategik häsiýete eýe bolýar hem-de Türkmenistan onuň netijeli ilerledilmeginiň üstünde yzygiderli işlär diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Milli Liderimiziň nygtaýşy ýaly, medeni-ynsanperwer gatnaşyklary yzygiderli ösdürmek we giňeltmek döwletara hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugrudyr. Soňky ýyllarda bu gatnaşyklar has işjeňleşdirildi. Medeniýet we kino günleriniň, bilelikdäki konsertleriň, sergileriň hem-de festiwallaryň özara guralmagam Munuň aýdyň subutnamasydyr. Dördünji oktýabrda Ýüpek ýolunyň merjeni atly on üçünji Daşkent halkara festiwalynyň çäklerinde türkmen kinosynyň günleri tamamlandy. Bu çäre Aziýa, Afrika we Latyn Amerikasy ýurtlarynyň wekillerini birleşdirdi. Döwlet Baştutanymyz ylym ugry boýunça hyzmatdaşlyga iki döwlet üçin hem wajyp bolan ulgamlarda bilelikdäki ylmy barlaglary ýola goýmaga uly üns bermegiň wajypdygyny aýdyp, bu ugurda özara gatnaşyklar boýunça resminamalary taýýarlamaga girişmegi teklip etdi. Syýahatçylyk ulgamyna gatnaşyklary hasam işjeňleşdirmek üçin uly kuwwat bar. Biziň ýurtlarymyzyň bütindünýä ähmiýetli taryhy-medeni desgalary, hususanam, gadymy Merw, Nusaý, Köneürgenç, Hywa, Buhara, Samarkant we beýleki köp sanly ajaýyp ýerler bar. Şunuň bilen baglylykda, milli Liderimiz serhetýaka çäklerinde geljekde bitewi syýahatçylyk giňişligini kemala getirmäge gönükdirilen umumy syýahatçylyk ulgamlaryny döretmegiň üstünde oýlanmagy teklip etdi. Hormatly Prezidentimiz aýdylanlary jemläp, bilelikdäki tagalalar netijesinde döwletara gatnaşyklaryň yzygiderli, okgunly ösdürilýändigini belledi. Çykyşynyň ahyrynda hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Prezident Şawkat Mirziýoýewe we Özbegistanyň wekiliýetiniň ähli agzalaryna özara gatnaşyklaryň meselelerini içgin ara alyp maslahatlaşmaga taýýardygy, Türkmenistan bilen gatnaşyklary pugtalandyrmaga aýratyn ünsi üçin minnetdarlyk bildirdi. Giňişleýin düzümde gepleşikler tamamlanan soň ikitaraplaýyn resminamalara gol çekmek dabarasy boldy. Raýatlar üçin wiza amallaryny ýönekeýleşdirmek hakynda ylalaşygy, raýatlaryň özara saparlary barada teswirnamany, şeýle-de Adalat ministrlikleri we Ylymlar akademiýalarynyň arasyndaky Ähtnamalary alyşdylar. 2024-nji ýyla çenli medeni-ynsanperwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk maksatnamasyny alyşdylar. Biologiki dürlüligi gorap saklamak boýunça ylalaşyk, 2025-nji ýyla çenli ösümlikleriň karantini we goragy barada çäreleriň meýilnamasyny, hojalyk şertnamalaryny alşdylar. Himiýa senagaty ulgamyndaky Ähtnamany, Serhetýaka söwda merkezi, özara söwda we maýa goýumlary, şeýle-de meteorologiýa ulgamyndaky ylalaşyklary alşdylar. Statistika we iş üpjünçiligi ugurlary boýunça hyzmatdaşlyk babatyndaky Ähtnama, Suw tygşytlaýjy tehnologiýalar baradaky Ähtnamany, Üstaşyr we demir ýol gatnawlary baradaky Ähtnamany, Aragatnaşyk ulgamynda hyzmatdaşlyk, Daşoguz gurlan barlag-geçiriş nokadyny işe girizmek Teswirnamany, şeýle-de ulag ulgamyndaky Ýol kartasyny alyşdylar. Şeýle-de maglumat tehnologiýalary ulgamynda hyzmatdaşlyk baradaky Ähtnamany alyşdylar. Ýygnanylan el çarpyşmalar astynda hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow we Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýew bilelikdäki Beýannama gol çekdiler. Resminamalara gol çekmek dabarasy tamamlanansoň, iki döwletiň Baştutanlary köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Uvažaemyý Gurbanguly Melikgulyýewiç, uvažaemyý predstaviteli sredstw massowoý informasiýi, iskrenne priwetstwuýu wseh was i naših dorogih turkmenskih druzeý w Uzbekistane. Segodnýa my proweli oçin obstoyatelnyye i rezultativnyye peregovory. Ya by skazal, detalno obsudili ves spektr voprosov dvuhstoronnego sotrudniçestva. Uzbekistan i Turkmenistan yavlâyutsâ bližayşimi sosedâmi, bratskimi stranami, nadöjnymi, proverennymi vremenem druzyâmi i partnörami. Особо подчеркну, что мы высоко ценим достигнутый уровень стратегического партнерства с Туркменистаном, основанного на многовековой дружбе, общности истории и культуры, религии, духовных ценностей и традиций наших народов. Результаты сегодняшних переговоров еще раз наглядно продемонстрировали наши искренние стремления и неизменную приверженность дальнейшему углублению взаимодействия. Уважаемые журналисты, хотел бы еще раз обратить ваше внимание на то, что последовательное укрепление добрососедства и сотрудничества с братским Туркменистаном является ключевым приоритетом внешней политики Узбекистана. Мы с уважаемым Гурбангулем Меликгулевичем с удовлетворением отметили положительную динамику развития узбекско-туркменских отношений по всем вопросам. Вот мы вчера очень серьезные плодотворные переговоры провели, сегодня в узком составе. Мы даже и не протокольные многие вопросы обсуждали, чтобы эти вопросы, перспективы, наше сотрудничество дало свои результаты на благо наших народов. Во всех вопросах мы друг друга пополняли, и нет у нас ни одного направления, где мы бы тщательно в этот раз не подошли к этому вопросу, чтобы это было на самом деле, они дали реальные результаты во всех, во всех направлениях. Так, одна цифра, вот за последние три года товарооборот между нашими странами вырос три раза. Это говорит, если в цифрах говорить, 2020 год 400 миллионов долларов. Не было такой цифры у нас в наших товарооборотах. Несмотря на все сложности пандемии, и в этом году нам удалось нарастить взаимную торговлю. Вот я сказал, 25% Гурбангули Меликгулевич конкретно по каждой цифре остановился, потому что это реальные цифры, которые говорят, что мы создали хорошую, солидную законодательную базу в наших отношениях. По итогам проведенного накануне экономического форума подписанный солидный пакет торговых контрактов и инвестиционных соглашений. Мы договорились расширять взаимовыгодное сотрудничество и конкретные проекты в области энергетики, сельского хозяйства, промышленности, химии, транспорта, логистики, по вопросу сельского хозяйства, что переработка сельского хозяйства, создание промышленных предприятий, мы договорились по наименованиям, по отраслям, как это химию мы совместно развивать, чтобы это было. в дальнейшем продукция с добавленной стоимостью, и она конкурентоспособна на третьи страны экспортировать. Дорогие друзья, хочу особо отметить, что в ходе переговоров с уважаемым Гурбангулем Меликулиевичем определили дальнейшие шаги по расширению и укреплению сотрудничества двух стран. Ни одно направление не осталось без внимания. Мы едины во мнении о необходимости поиска новых направлений. Обои президенты изъявили волю, чтобы поддерживать и предпринимательство двух стран, и предприятия, и направления, о котором у нас э, есть, еще раз скажу, много резервов. Это новое направление и запуск механизма развития нашего практического взаимодействия. Безусловным приоритетом является дальнейшее наращивание объемов взаимной торговли. У нас имеются все возможности для дальнейшего увеличения товарооборота. Мы договорились активно замещать импорт из третьих стран, формировать рынки друг у друга. Уверен, что этому также будут способствовать подписанное сегодня соглашение о зоне приграничной торговли. Особое внимание уделяем развитию промышленной кооперации. Будут приняты соответствующие дорожные карты по реализации совместных проектов по сборке автомобилей, производству электротехнических продукций и строительных материалов, глубокой переработке хлопка и плодоовощной продукции, создание современной логистической инфраструктуры. Мы даже в вопросах туризма договорились, что мы будем кластеры создавать. Важным направлением мы считаем развитие межрегиональной связи. Недавно состоялись плодотворные визиты делегации Лебапского и Ташагузского вилаятов в Бухарскую область и Хорезмскую область, то есть Бухару и Ургенч. Мы отметили, что это очень плодотворные встречи. Уверен, что развитие системного диалога между нашими пограничными областями станет новым драйвером роста экономического сотрудничества. Мы с президентом Туркменистана договорились проводить на ежегодной основе форумы, форумы регионов наших стран. Будущую первую встречу мы готовы встретить наших уважаемых друзей в следующем году в Хиве. Придаем важное значение сотрудничеству в сфере, как я уже сказал, транспорта. Несмотря на пандемию, с начала года объемы перевозок выросли на 15%. Условились и далее создавать благоприятные возможности для эффективного использования транспортных коридоров, в том числе в рамках Ашхабадского соглашения. Мы с туркменскими друзьями также намерены задействовать уникальный потенциал морского порта Туркменбаши. И это очень даст свой большой, серьезный, реальный результат наших взаимоотношений. Это будет нам взаимовыгодно и Узбекистану, и Туркменистану. Учитывая нарастающее изменение климата, намерение углублять сотрудничество в водной и экологической сферах, в том числе в рамках международных структур. С удовлетворением отмечаем начало работы совместно узбекско-туркменской комиссии по водохозяйственным вопросам и плодотворные итоги ее первого заседания. Кроме того, на прошлой неделе мы приступили к реализации проекта реконструкции Султан-Санжарской плотины. Водная проблема, она не только в нашем регионе, во всем мире сегодня существует, она очень серьезная, глубокая проблема. Вот мы, опережая эти действия, вперед работаем, чтобы э, по водным проблемам, чтобы у нас не были никаких вопросов, мы обязательно вот этот проект будем реализовывать. Уважаемые представители средств массовой информации, еще одной важной темой наших переговоров стали вопросы обеспечения региональной безопасности. Мы с уважаемым Гурбангулем Меликулиевичем обсудили ситуацию в Афганистане, от которого во многом зависит безопасность, устойчивость, развитие региона. Наши страны готовы и в дальнейшем оказывать всемирную помощь Афганистану, народу Афганистана и в целях обеспечения долгосрочного мира и социально-экономического развития этой страны. Наши вот крупные транснациональные проекты, которые мы запланировали, мы договорились, что все равно, как бы сложно ни было, мы будем вести переговоры, чтобы эти проекты не останавливались, а наоборот наращивались, потому что эти проекты в будущем дадут большой скачок для экономики самого Афганистана. Мы также будем продолжать тесный диалог в рамках международных структур. Хотел бы вновь отметить историческое значение – консультативных встреч глав государств Центральной Азии, прошедшей в Авазе в начале августа. Ее насыщенная повестка и программа еще раз продемонстрировали сплоченность стран Центральной Азии, общий настрой на укрепление добрососедства и партнерства. Уверен, что предстоящий в ноябре саммит Организации экономического сотрудничества под председательством Туркменистана также пройдет успешно. В ходе переговоров мы подтвердили готовность совместно продвигать инициативы в рамках Организации Объединенных Наций и других авторитетных многосторонних структур. Мы с уважаемым Гурбангулем Меликуличем договорились совместно продвигать цели и задачи врачебной дипломатии. Это впервые прозвучало, потому что весь мир сегодня не может сказать, что какая-то страна в одиночку, я одна или одна победит или победила пандемию. Да не бывает этого. Э, Гурбангули Меликулевич, как специалист, как медик, глубоко знающий этой проблемы, предложил это очень серьезные задачи. Очень много внимания мы обратили вопросам орала. Я очень благодарил э, своего коллеги Гурбангули Меликулевича, что вот по нашим всем предложениям, по нашим всем резолюциям, принятым в Организации Объединенных Наций, наши коллеги во всем наших предложениях поддержали и приняты эта резолюция. Они будут служить не только для Узбекистана, а не только для всего региона, а для всего мира. Важное место на переговорах заняли вопросы культурно-гуманитарного обмена. Хотел бы отметить успешное проведение Дней туркменского кино в рамках возрожденного Ташкентского международного кинофестиваля. Достигнуты договоренности о развитии сотрудничества между учреждениями культуры и искусства, образования и науки двух стран. В наших планах организовать в следующем году взаимные дни культуры и кино. Выражаю особую благодарность уважаемому Гурбангулю Меликгулевичу за строительство парка Ташкент в Ашхабаде. Я думаю, что этот прекрасный парк станет еще одним ярким символом многовековой дружбы наших братских народов. Сегодня мы также обстоятельно обсудили вопросы гармоничного воспитания нашей молодежи, ее защиты от негативного воздействия современных вызовов. И отметили важность проведения встреч и форумов молодежи наших стран, тесного сотрудничества между молодежными организациями. Это в итоге позволит еще больше сблизить, углубить взаимопонимание двух братских народов. Уважаемые друзья, сегодняшние переговоры еще раз показали серьезный настрой на дальнейшее всемерное укрепление двустороннего отношения. Мы стали свидетелями подписания 23 документов. Мы еще за нашу историю взаимоотношений таких документов мы не подписывали. Это говорит о еще раз серьезном настрое на перспективу и всемирное укрепление двухсторонних отношений, потому что эти документы, охватывающие все направления и сферы нашего взаимодействия. Основные итоги переговоров отражены в принятом совместном заявлении президентов двух стран. Хочу еще раз подтвердить, что все наши усилия направлены на достижение важнейших целей обеспечения благополучия наших братских народов, устойчивого развития двух стран и всего региона в целом. Я еще раз хочу вот при вас сказать, что очень я удовлетворен нашими переговорами. Они прошли, как всегда, в духе дружбы, доверия, взаимопонимания. У нас очень хороший настрой, и этот визит тоже станет историческим визитом, э, воплощенным в себя единственную цель – сплотить двух близких, дружественных народов Туркменистана и Узбекистана. Я еще раз вас благодарю, а сейчас с удовольствием представляю слово Гурбангуле Меликулевичу. Пожалуйста. Уважаемые представители средств массовой информации, прежде всего выражаю благодарность уважаемому э, президенту Республики Узбекистан и всем нашим э, узбекским э, коллегам за оказанное гостеприимство и радушный прием, за конструктивные переговоры, которые пошли в духе взаимопонимания, уважения и равноправного партнерства. Ну, в ходе состоявшихся встреч была еще раз подтверждена неизменная приверженность Туркменистана и Узбекистана тесному двустороннему взаимодействию, служащему интересам обоих государств. Отмечаю и наличие необходимого потенциала для дальнейшей интенсификации туркмено-узбекского диалога в различных сферах. Был подписан солидный пакет двухсторонних документов, определяющих наше сотрудничество как политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной связях. Мы еще раз подтвердили обоюдное стремление наших стран содействовать укреплению всеобщего мира, стабильности и безопасности. Договорились тесно взаимодействовать как в двухстороннем формате, так и в рамках международных организаций в решении таких актуальных проблем, это как разоружение, это и противодействие международному терроризму, трансграничной организованной преступности и незаконному обороту наркотиков. Подтверждая и совпадение подходов к решению актуальных вопросов региональной политики, договорились продолжить координацию и взаимную поддержку крупнейших международных организаций, прежде всего в Организации Объединенных Наций, в Организации по безопасности сотрудничеству в Европе, ну и в ряде региональных структур. Особое внимание на переговорах было уделено процессам в Центральной Азии. Мы выступаем за создание прочных и эффективных механизмов, которые бы обеспечивали мир и стабильное развитие Центральной Азии, укрепление добрососедства, дружбы и сотрудничества между государствами региона, его эффективную интеграцию в мирохозяйственной связи. В этом контексте мы подчеркнули значимость консультативной встречи глав государств Центральной Азии, то есть отметив высокую результативность прошедшего в августе этого года в Туркменистане заседания в этом формате и принятых на ней важнейших и решений. Конечно, особое внимание сегодня было и уделено ситуации в Афганистане. И в этой связи следует отметить схожесть наших подходов по принципиальным вопросам афганской проблематики. Убеждены, что взаимодействие Туркменистана и Узбекистана на афганском направлении, оно способно принести только лишь большую пользу нормализации политической ситуации в этой стране, восстановлению ее экономики, социальной сферы, широкого и вовлечения в систему региональных и мирохозяйственных связей. Мы также договорились продолжить координацию наших усилий по такому важнейшему направлению глобальной повестки, это как устойчивое развитие и его составные части. Это энергетическая безопасность, это развитие международного транспортного, транзитного сообщения, изменение климата и окружающей среды. И в сфере устойчивой энергетики речь идет прежде всего об участии Туркменистана и Узбекистана в реализации крупномасштабных энергетических проектов в регионе, и к их числу в первую очередь следует отнести проект газопровода Туркменистан, Узбекистан, Казахстан, Китай. И кроме того, мы готовы активизировать сотрудничество с Узбекистаном в рамках плана по наращиванию поставок электроэнергии из Центральной Азии в Южную Азию. Транспортной сфере мы продолжим вместе работать с целью создания как мощной и современной инфраструктуры, которая бы обеспечила объединение транспортных систем Центральной Азии, Европы и Ближнего Востока. В частности, Туркменистан готов предоставить инфраструктуру международного морского порта Туркменбаши для полноценного запуска мультимодального транспортного коридора по маршруту Узбекистан, Туркменистан, Каспийское море и далее через Черноморские порты с выходом в Европу. Отдельное место на переговорах было уделено экологической проблематике, в частности, это дальнейшему укреплению, совершенствованию деятельности Международного фонда спасения Арала, являющегося важной региональной структурой, нацеленной на обеспечение сотрудничества в сфере улучшения экологической и социально-экономической ситуации при Арале. Детальнее обсуждались вопросы торгово-экономического сотрудничества. Мы пришли к общему мнению о необходимости наращивания взаимодействия в этой сфере в соответствии с существующим двух государств мощным промышленным и инфраструктурным потенциалом и выхода на новые перспективные направления. А как мы уже сказали, у обеих государств есть большой резервный потенциал. Большую роль в этом процессе мы отводим партнерству между деловыми кругами двух стран. Ну, есть и ряд вполне конкретных направлений отраслей, где наши же страны имеют большой потенциал для эффективного сотрудничества. Это агропромышленная сфера, энергетика, химическая индустрия, область машиностроения, текстильная, обрабатывающая и горнодобывающая отрасли. Вместе с тем, конечно, у нас имеется и много возможностей для значительного наращивания двухстороннего товарооборота. Причем уже мы об потенциале сказали. То есть только в ходе вот нынешнего визита мы представили предложение по заключению контрактов на закупку товаров и продукции, производимой узбекскими предприятиями на сумму свыше 300 миллиона долларов США. Достигнута договоренность о создании туркмено-узбекской зоны приграничной торговли. Также организация регулярных контактов между предпринимателями и проведение выставок товаропроизводителей. В ходе встречи мы с удовлетворением отметили активизацию двухсторонних связей в культурной и гуманитарной сферах. Договорились о продолжении сотрудничества в этом направлении, создании условий для широких контактов граждан двух стран. Отмечая обоюдный интерес к взаимному культурному наследию, было предложено изучить эту возможность организации Дней культуры Республики Узбекистан, Туркменистан в 2022 году. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, я бы особенно хотел подчеркнуть, что для нашей страны Узбекистан добрый сосед, братская сторона и народ, и надежный партнер. Отношения с ним мы выстраиваем на стратегическую перспективу. Их отличительными чертами являются равноправие, взаимное уважение, доверительность, обоюдное понимание важности дальнейшего укрепления дружбы и сотрудничества. Будем максимально использовать имеющийся потенциал, понимая, что тесное, многоплановое взаимодействие отвечает коренным интересам наших народов и оказывает важное позитивное влияние на весь ход региональных и международных процессов. Хотел бы, уважаемые друзья, подчеркнуть, что я уже знаю уважаемого президента Республики Узбекистан Шавката Миромоновича Мирзиёева ну, с 2007 года. Это уже почти 14 лет. Ну и в те годы мы работали с ним на различных должностях. И в результате такого длительного личного общения очень хорошо узнали друг друга. Шавкат Миронович, он откровенно нравится мне как человек. Он очень грамотный, ответственный руководитель и знающий свое дело. Шавкат Миромонович оказывает нам большую помощь. Ну вот, например, я приведу один пример. Его совет и рекомендации по выращиванию хлопчатника мы успешно применяли у нас в стране и добились значительного увеличения объемов выращивания этой важной сельскохозяйственной культуры. И в этом велика заслуга Шавката Миромоновича Мирзиёева. С уважаемым президентом братского Узбекистана мы являемся истинными друзьями, независимо от того, на каких постах мы работаем. У нас всегда ровное, уважительное и доброжелательное отношение, Доверительные все. доверительное друг к другу. И мы этим очень-очень дорожим. У нас в народе говорят, что хорошие соседи – это благословенный дар небес. Мы гордимся тем, что у наших вековечных добрых соседей и у замечательного узбекского народа такой прозорливый, дальновидный, мудрый и прагматичный современный лидер, который ведет братский Узбекистан к новым рубежам и высотам развития. У вас впереди большая политическая кампания. Мы надеемся, что наш исторический сосед, братский узбекский народ выберет достойного и мудрого руководителя своей страны, как Шавкат Миромонович. Уважаемые представители средств массовой информации, мы глубоко удовлетворены результатами визита. По итогам и вот был подписан солидный пакет двусторонних документов. И хотел бы выразить уважаемому президенту Республики Узбекистан Шавкату Миромоновичу Мирзиёеву и членам его делегации признательность за проявленный конструктивизм, открытость и готовность к самому честному сотрудничеству и партнерскому взаимодействию. Ну и в заключение передаю братскому народу Узбекистана самые искренние пожелания мира, благополучия, процветания и счастья. Благодарю за внимание. Soňra hormatly Prezidentimiziň Özbegistana sapary mynasybetli resmi nahar berildi. Onda iki ýurduň döwlet Baştutanlary söz sözlediler. Şeýle-de bu ýerde Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň Özbegistan Respublikasyna bolan resmi saparynyň hormatyna dostluk konserti boldy. Onda türkmen we özbek artistleri bilelikde çykyş edip, belent ruha beslenen aýdym-sazlaryň, joşguly tanslaryň üsti bilen iki ýurduň döwlet Baştutanlarynyň bilelikdäki tagallalarynyň netijesinde ähli ugurlar boýunça üstünlikli ösdürilýän dost-doganlyk gatnaşyklarynyň, iki halkyň bagtyýar durmuşynyň. Kökleri asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän umumy dessurlaryň, asylly ýörelgeleriň waspyny ýetirdiler. Hormatly Prezidentimiziň sözlerine ýerine ýetirilen aýdym-sazlar konsertiň esasy wakalarynyň birine öwrüldi. Bu ýerde guralan dostluk konserdine Özbegistanda kowçum bolup ýaşaýan türkmenleriň köp sanly wekilleri gatnaşdylar. Munuň özi iki doganlyk halkyň umumy ýörelgelerine esaslanýan dostluk gatnaşyklarynyň barha rowaç alýandygynyň nobatdaky subutnamasyna öwrüldi. Olar bu ýerde çykyş etmek bilen, döredilýän giň şertler üçin döwlet Baştutanlaryna köp-köp sagbolsunlaryny aýtdylar. Dabaranyň ahyrynda döwlet Baştutanlary çärä gatnaşyjylar bilen bilelikde ýadygärlik surata düşdüler. Soňra Prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedow we Şawkat Mirziýoýew Özbegistan Respublikasynyň ilkinji Prezidenti, görnükli syýasatçy, hakyky watançy hem-de Garaşsyz döwleti döretmegiň gözbaşynda duran özbek halkynyň beýik ogly Yslam Karimowyň ýadygärligine gül goýdular. Soňra Prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedow we Şawkat Mirziýoýew bilelikde Daşkendiň Yslam Karimow adyndaky Halkara howa menziline ugradylar. Bu ýerde Türkmenistanyň we Özbegistanyň Baştutanlary mähirli hoşlaşdylar. Milli Liderimiz Özbegistan Respublikasyna resmi saparyny tamamlap, Watanymyza ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň hemem Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň bilelikdäki Beýannamasy bilen tanyş edýäris. Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň çagyrmagy boýunça 2021-nji ýylyň dördünji, bäşinji oktýabrynda Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň Özbegistan Respublikasyna resmi sapary boldy. Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň Prezidentleri mundan beýläk taraplar däbe öwrülen açyklyk, dostluk we netijeli ýagdaýda peýdaly gepleşikleri geçirip, türkmen-özbek hyzmatdaşlygynyň işjeň ösýändigini hemem soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejesiniň gazanylandygyny belläp, syýasy, söwda-ykdysady, ulag-kommunikasiýa, medeni-ynsanperwer hemem beýleki ugurlarda Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň hemem köpugurly gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýyny, şeýle-de geljekki ösüşini düýpli ara alyp maslahatlaşyp, sebit hemem halkara syýasatynyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyp, hemem bu ugurlar boýunça Türkmenistanyň hemem Özbegistanyň garaýyşlarynyň meňzeşdigini ýa-da ýakyndygyny belläp, iki ýurduň halklarynyň synmaz dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk, özara hormat goýmak, ynanyşmak we goldaw bermek kadalaryna esaslanan köpasyrlyk taryhy hemem medeni umumylygyndan ugur alyp, dostluk, hyzmatdaşlyk hemem özara kömek bermek hakynda Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky 1996-njy ýylyň on altynjy ýanwaryndaky Şertnamanyň hemem strategik hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky 2017-nji ýylyň altynjy martyndaky Şertnamanyň düzgünlerini gollanyp, Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky netijeli hemem özara bähbitli hyzmatdaşlygyň iki ýurduň halklarynyň uzak möhletli bähbitlerine laýyk gelýändigini, şeýle hem tutuş Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygy, durnuklylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi üpjün etmekde esasy şert bolup durýandygyna ynam bildirip, halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň Tertipnamasynyň maksatlaryna we kadalaryna, şol sanda birek-biregiň garaşsyzlygyny, özygtyýarlygyny, çäkleriniň bitewüligini, serhetleriniň bozulmazlygyny, içerki işlerine gatyşmazlygy özara hormatlamak, deňhukuklylyk hemem özara peýda ýörelgelerine berk eýerýändiklerini ýene-de tassyklap, Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna möhüm ähmiýet berip, türkmen-özbek gatnaşyklaryny mundan beýläk-de giňeltmäge hem-de çuňlaşdyrmaga, gazanylan ylalaşyklary öz wagtynda hemem doly durmuşa geçirmegi üpjün etmäge çalşyp, şulary beýan edýärler. Birinji, döwletler Baştutanlary strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny doganlyk türkmen hemem özbek halklarynyň köpasyrlyk dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk hemem özara goldaw bermek ruhunda hemmetaraplaýyn pugtalandyrmaga hemem giňeltmäge ygrarlydyklaryny tassykladylar. Ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň mundan beýlägem çuňlaşdyrylmagynyň Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygy, durnuklylygy pugtalandyrmaga hemem ählumumy gülläp ösüşi üpjün etmäge hyzmat etjekdigi baradaky pikir beýan edildi. Ikinji, Prezidentler Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň özara gatnaşyklaryna itergi berýän hemem ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesgitlemäge mümkinçilik berýän ýokary derejedäki yzygiderli gatnaşyklary saklamagyň möhümdigini bellediler. Şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanyň Prezidentiniň Özbegistan Respublikasyna 2021-nji ýylyň dördünji, bäşinji oktýabryndaky resmi saparynyň iki döwletiň arasyndaky köpugurly gatnaşyklary hemem strategik hyzmatdaşlygy pugtalandyrmakdaky ähmiýeti nygtaldy. Üçünji, taraplar Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşyklarynyň yzygiderli geçirilmeginiň sebitde dostluk, ynanyşmak, hoşniýetli goňşuçylyk hem özara bähbitli hyzmatdaşlyk ýagdaýyny döretmäge ýardam berýändigini bellediler. Merkezi Aziýa döwletleriniň Baştutanlarynyň 2021-nji ýylyň bäşinji, altynjy awgustynda Türkmenbaşy şäherinde geçirilen konsultatiw duşuşygynyň hem şonda kabul edilen çözgütleň uly ähmiýetiniň bolandygy bellendi. Şunuň bilen baglylykda, Türkmenistanyň hem Özbegistan Respublikasynyň Prezidentleri 2022-nji, 2024-nji ýyllarda sebit hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça Ýol kartasyny çaltrak kabul etmegiň, şeýle hem indiki konsultatiw duşuşykda Merkezi Aziýany ýigrimi birinji asyrda ösdürmek maksady bilen dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk hem hyzmatdaşlyk hakyndaky Şertnama gol çekmegiň möhümdigini nygtadylar. Dördünji, döwlet Baştutanlary iki ýurduň kanun çykaryjy edaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň möhüm ornuny bellediler. Hemem parlamentara gatnaşyklary, şol sanda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisinde hemem Özbegistan Respublikasynyň Oliý Mejlisinde hereket edýän hyzmatdaşlyk boýunça parlament toparlarynyň çäklerinde mundan beýlägem işjeňleşdirmek barada aýtdylar. Taraplar halkara parlamentara guramalarynyň çäklerinde Merkezi Aziýa sebitiniň döwletleriniň umumy bähbitlerine gönükdirilen hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň hem tagallalary utgaşdyrmagyň möhümdigini bellediler. Iki ýurduň parlamentleri Merkezi Aziýa ýurtlarynyň 2022-nji ýylda Daşkentde geçiriljek sebit parlament forumyny taýýarlamakda hem geçirmekde-de işjeň hyzmatdaşlyk ederler. Bäşinji, türkmen tarapy Özbegistan Respublikasynyň Prezidentiniň 2021-nji ýylyň 24-nji oktýabryna bellenen saýlawlary mynasybetli elektoral işiň alnyp barlyşyna ýokary baha berdi hemem ses bermegiň ýokary demokratik standartlar esasynda geçiriljekdigine hemem Özbegistanyň raýatlarynyň syýasy aň-düşünjesiniň hemem jemgyýetçilik işjeňliginiň ösen derejesini aýdyň görkezjekdigine ynam bildirdi. Altynjy, döwletleriň Baştutanlary söwda-ykdysady, ylmy-tehniki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky Hökümetara toparyň 2021-nji ýylyň on dördünji sentýabrynda Daşkent şäherinde geçirilen on altynjy mejlisiniň netijelerine oňyn baha berdiler. Ikitaraplaýyn gatnaşyklary ilki bilen söwda-ykdysady we ulag-kommunikasiýa ugurlarynda ösdürmek boýunça utgaşdyryjy edara hökmünde toparyň ornuny mundan beýlägem güýçlendirmegiň zerurdygy bellenildi. Döwletleriň Baştutanlary ikitaraplaýyn söwdany diwersifikasiýalaşdyrmagyň, ýakyn wagtda haryt dolanyşygynyň möçberini ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bir milliard dollaryna çenli sazlaşykly artdyrmak maksady bilen iki ýurduň bazarlarynda ýokary goşulan bahasy bolan islegli önümleri goşmak arkaly oň sanawyny giňeltmegiň möhümdigini tassykladylar. Taraplar özara söwdada daşary söwda üpjünçilik ulgamlaryny hem eksport-import amallaryny goldamagyň usullaryny işjeň ösdürmekde, şeýle hem özara esasda işewürler forumlaryny hem senagat önümleriniň milli sergilerini geçirmekde amatly şertleri döretmegiň zerurdygyny nygtadylar. Şunuň bilen baglylykda, taraplar saparyň dowamynda serhetýaka türkmen-özbek söwda zolagyny, söwda merkezini döretmek hemem oň işini düzgünleşdirmek hakynda Türkmenistanyň Hökümeti bilen Özbegistan Respublikasynyň Hökümetiniň arasynda Ylalaşyga gol çekilmegini goldadylar. Bu merkez özara söwdanyň möçberini artdyrmaga ýardam berer. Iki döwletiň halklarynyň hal-ýagdaýyny ýokarlandyrmaga gönükdirilen senagat kooperasiýasyny ösdürmäge hemem bilelikdäki taslamalary amala aşyrmaga hemaýat eder. Ýedinji, döwletli baştutanlary söwda babatda hyzmatdaşlyk usullarynyň doly amala aşyrylmagynyň ikitaraplaýyn söwda-ykdysady gatnaşyklary çaltlandyryp ösdürmäge ýardam berjekdigi, şeýle hem döredilýän türkmen-özbek serhetýaka söwda zolagynyň netijeli işlemegini üpjün etjekdigi bilen ylalaşdylar. Sekizinji, döwletli baştutanlary agrosenagat toplumynyň, oba hojalygynyň, awtomobil gurluşyk we ýeňil senagat, ulag hemem aragatnaşyk kärhanalarynyň önümçilik kooperasiýasyny giňeltmek, bilelikdäki ähmiýetli taslamalaryň sanyny artdyrmak üçin uly mümkinçiligini bellediler. Dokuzynjy, taraplar iki döwletiň sebitleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň möhüm ugry bolup durýandygyny bellediler. Türkmen tarapy Türkmenistanyň hem Özbegistanyň sebitleriniň birinji forumyny geçirmek barada özbek toparynyň teklibini makullady. Döwlet Baştutanlary iki ýurduň serhetýaka welaýatlarynyň arasynda wekiliýetleri alyşmak tejribesini dikeltmegiň tarapyny tutup çykyş etdiler. Taraplar iki ýurduň serhetdeş sebitleriniň arasynda söwda-ykdysady we medeni-ynsanperwer ugurlarda serhetüsti hyzmatdaşlygy giňeltmegi höweslendirmegi ylalaşdylar. Onunjy, Prezidentler ulag ulgamynda ysnyşykly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň, ýurtlaryň hemem sebitleriň arasynda halkara söwdasyny ösdürmekde uly ähmiýetiniň bardygyny tassykladylar. Iki ýurduň çäklerinden geçýän halkara ulag ýollarynyň bäsleşige ukyplylygyny hemem özüne çekijiligini ýokarlandyrmak maksady bilen, taraplar daşary söwda ýükleri üstaşyr daşalanda nyrhlary mundan beýlägem amatlaşdyrmaga hemem amatly şertleri döretmäge gönükdirilen yzygiderli özara bähbitli hyzmatdaşlygy dowam etmäge taýýardyklaryny ýene-de tassykladylar. Taraplar iki ýurduň şäherleriniň arasynda awtobus hemem howa gatnawlaryny ösdürmegiň Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasynda ýük, ýolagçy we syýahatçylyk akymlaryny artdyrmaga ýardam berjekdiklerini belleýärler. Döwletler Baştutanlary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we kommunikasiýalar agentligi bilen Özbegistan Respublikasynyň ulag ministrleriniň arasynda ulag ulgamynda hyzmatdaşlygy mundan beýlägem giňeltmek boýunça çäreleriň bilelikdäki maksatnamasyna, Ýol kartasyna gol çekilmegini makulladylar. Prezidentler Türkmenbaşy Halkara deňiz portunyň hemem AÝUS ýurtlary, Hytaý, Gyrgyzystan, Özbegistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Ýewropa halkara multimodal ugrunyň bar bolan ýokary mümkinçiligini doly möçberde ulanmagyň zerurdygyny bellediler. Eýran Yslam Respublikasynyň Oman Soltanlygynyň, Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň Hökümetleriniň arasynda halkara ulag we üstaşyr geçelgeni döretmek hakynda 2011-nji ýylyň 25-nji aprelindäki Ylalaşygy, Aşgabat Ylalaşygyny iş ýüzünde durmuşa geçirmegiň möhümdigi aýratyn bellenildi. Taraplar Termez, Mazari, Şerif, Kabul, Peşewar, hemem Kerki, Akina, Andhoý demir ýollary ýaly iri üpjünçilik ulgamlary taslamalarynyň durmuşa geçirilmeginiň iki ýurduň üstaşyr mümkinçiligini ösdürmäge hemem Türkmenistanyň, şeýle-de Özbegistanyň üstünden Günorta we Merkezi Ýewropa, Ýakyn Gündogar, Günorta hemem Günorta-Gündogar Aziýa ýurtlaryna ýükleri daşamagyň möçberlerini birnäçe esse artdyrmak üçin amatly şertleri döretmäge ýardam berjekdigi bilen ylalaşdylar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda özara ulag-kommunikasiýa baglanyşygyny ösdürmegiň sebit merkezini döretmek barada özbek tarapynyň başlangyjyny goldady. Özbegistan Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda sebitara ulag gatnawlaryny ösdürmek boýunça ýörite maksatnamany döretmek barada türkmen toparynyň başlangyjyna goldaw berdi. On birinji, döwletleriň Baştutanlary döwlet serhedini kesgitlemek hem ýerinde bellemek meseleleri boýunça bilelikdäki türkmen-özbek hökümetara toparynyň işine ýokary baha berdiler. Taraplar Türkmenistanyň hemem Özbegistan Respublikasynyň arasyndaky döwlet serhediniň iki doganlyk ýurduň hemem halkyň dostluk, hoşniýetli goňşuçylyk we hyzmatdaşlyk serhedi bolup galmagy üçin mundan beýlägem çäreleri görjekdiklerini bellediler. On ikinji, döwletler Baştutanlary Merkezi Aziýanyň serhetüsti suw serişdeleriniň sebitiň halklarynyň umumy baýlygy bolup durýandygyny, hemem häzir ýaşaýan onlarça million adamyň, hemem geljekki nesilleriň ykbalynyň, tutuş sebitiň durnuklylygynyň hemem abadançylygynyň bu serişdeleriň adalatly hem rejeli peýdalanyşyna baglydygyny nygtadylar. Bu ugurda açyk gepleşikleri dowam etmegiň, özara düşünişmegi pugtalandyrmagyň, netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň, özara kabul ederlikli, adalatly hemem netijeli çözgütleri gözlemegiň möhümdigi bellenildi. Döwletleriň Baştutanlary suw hojalyk meseleleri boýunça Hökümetara toparynyň 2021-nji ýylyň on üçünji sentýabrynda Daşkent şäherinde geçirilen birinji mejlisiniň netijelerine oňyn baha berdiler hemem gyzyklanma bildirýän ministrliklere, şeýle-de pudaklaýyn dolanyş edaralaryna şu mejlisde gazanylan ylalaşyklary ýerine ýetirmek boýunça bilelikdäki işi çaltlandyrmagy tabşyrdylar. Taraplar Araly halas etmegiň halkara gaznasyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Aral heläkçiliginiň täsirine düşýän etraplary ekologiýa taýdan sagdynlaşdyrmaga gönükdirilen ekologiýa we ylmy-tehniki taslamalary hemem maksatnamalary durmuşa geçirmek boýunça hyzmatdaşlyk etmek üçin hemmetaraplaýyn platforma hökmünde garaýarlar. On üçünji, taraplar iki ýurduň ugurdaş düzümleriniň howanyň üýtgemegi bilen bagly ählumumy ýagdaýlaryň täsirini azaltmak, tebigy hemem tehnogen häsiýetli betbagtçylykly hadysalaryň öňüni almak hemem olary ýeňip geçmek boýunça bilelikdäki çäreleri işläp düzmek hemem amala aşyrmak boýunça has ysnyşykly hyzmatdaşlygynyň zerurdygyny bellediler. Taraplar Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Baştutanlarynyň üçünji konsultatiw duşuşygynyň dowamynda öňe sürlen Merkezi Aziýa üçin Ýaşyl gün tertip sebit maksatnamasyny işläp taýýarlamak başlangyjynyň möhümdiginem nygtadylar. On dördünji, döwletleriň Baştutanlary koronawirus ýokanjy pandemiýasynyň ýaramaz netijelerini ýeňip geçmek boýunça iki ýurduň hyzmatdaşlygyna oňyn baha berdiler. Taraplar ugurdaş düzümleriň arasynda ýokanç keselleriň öňüni almak hemem olary bejermek, lukmançylyk işgärlerini taýýarlamak, waksinalary, derman serişdelerini hemem beýleki lukmançylyk hem-de derman önümlerini öndürmek we ibermek babatda hyzmatdaşlygy hem-de kooperasiýany giňeltmegiň möhümdigini nygtadylar. Türkmen tarapy keseli anyklaýjylaryň hemem sanjym güwänamalarynyň netijelerini ykrar etmek, ýokanç keselleriň öňüni almak, olary anyklamak we bejermek babatda tejribe alyşmagy giňeltmek, lukmançylyk işgärlerini taýýarlamak, farmakologiýa we örän möhüm derman serişdelerini öndürmekde kooperasiýa ulgamynda hyzmatdaşlygy ýola goýmak boýunça bütewi maglumat ulgamyny döretmek barada Özbegistanyň başlangyjyna ýokary baha berýär. Özbek tarapy Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň koronawirus keseliniň genomyny öwrenmek boýunça ýörite maksatnamany, ýiti öýken sowuklama keseline garşy göreşmek boýunça köptaraply usulyny, ýiti ýokanç keselleri bejermek we olaryň öňüni almak boýunça usulyýet merkezini, Merkezi Aziýa sebit epidemiologiýa, wirusologiýa we bakteriologiýa merkezini döretmek barada Türkmenistanyň teklibini goldaýar. Türkmen tarapy Daşkentde dünýä ykdysadyýetini dikeltmegiň meselelerini, şeýle hem kowidden soňky döwürde garyplygy azaltmak boýunça öňdebaryjy tejribäni öwrenmäge bagyşlanan halkara maslahatyny geçirmek barada Özbegistanyň teklibini goldaýar. On bäşinji, taraplar iki ýurduň ýaşlaryny goldamaga, şol sanda ýaş nesli ruhy-ahlak taýdan terbiýelemäge, olaryň hukuklaryny goramaga we zehinini hem-de jemgyýetiň bähbitlerine tagallalaryny goldamaga gönükdirilen bilelikdäki çäreleriň geçirilmegini hemmetaraplaýyn höweslendirerler. On altynjy, taraplar Durnukly ösüş maksady bilen jemgyýetde asudalygy we ylalaşygy hem-de adam mümkinçiligini doly amala aşyrmagy üpjün etmekde esasy orny eýeleýän zenanlaň gender deňligini goldamaga hemem hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmäge ygrarlydygyny tassykladylar. On ýedinji, iki ýurduň halklarynyň arasynda köpasyrlyk dost-doganlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny gorap saklamak hem-de pugtalandyrmak üçin öz taryhy jogapkärçiligine düşünmek bilen, taraplar medeniýet, bilim, ylym, sport, syýahatçylyk ýaly ugurlarda ikitaraplaýyn gatnaşyklary mundan beýläk-de çuňlaşdyrmaga, şeýle hem köpçülikleýin habar beriş serişdeleriniň, ylmy edaralaryň, dostluk jemgyýetleriniň, çeperçilik we teatr toparlarynyň arasynda dostlukly alyşmalary giňeltmäge özleriniň ygrarlydygyny tassykladylar. Döwletleriň Baştutanlary 2022-nji ýylda özara esasda Türkmenistanyň hem Özbegistanyň Medeniýet we kino günlerini geçirmegi gyzyklanýan ministrliklere we pudaklaýyn dolandyryş edaralaryna tabşyrdylar. On sekizinji taraplar iki halkyň ene dilini, medeniýetini, däp-dessurlaryny hemem adatlaryny ösdürmek üçin mundan beýlägem amatly şertleri dörederler. Iki ýurduň nusgawy edebiýatynyň hemem häzirki zaman awtorlarynyň eserlerini terjime etmäge goldaw bererler. Bir döwletiň beýleki döwletiň çäklerinde bolýan raýatlarynyň hukuklaryny hemem bähbitlerini üpjün etmek boýunça çäreleri görerler. On dokuzynjy, döwletleriň Baştutanlary Owganystanda parahatçylygy hemem durnuklylygy gazanmaga, oň asuda we gülläp ösýän ýurda öwrülmegine ýardam bermegi geljekde hem dowam etmäge özleriniň taýýardyklaryny, şunda owgan halkynyň öz ýurduny syýasy we durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň saýlap alan ýoluny. hormatlaýandyklaryny tassykladylar. Halkara terrorçylygyna, ekstremizme, bikanun migrasiýa, neşe serişdeleriniň hemem psihotrop maddalarynyň bikanun dolanyşygyna, transmilli guramaçylykly jenaýatçylyga hem-de halkara howpsuzlygynyň beýleki howplaryna hemem wehimlerine garşy göreşde ikitaraplaýyn derejede hem, halkara düzümleriniň çäklerinde hem hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmegiň zerurdygyny nygtaldy. Ýigriminji taraplar Birleşen Milletler Guramasynyň ähli ugurlarda ýadro ýaragyny ýaýratmazlyk düzgünini üpjün etmek boýunça halkara tagallalaryna ýardam bertmek maksady bilen Merkezi Aziýada ýadro ýaragyndan erkin zolak hakyndaky şertnamanyň çäklerinde hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny beýan etdiler. 21-nji Döwletler Baştutanlary Birleşen Milletler Guramasynyň, Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň, Yslam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň, Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň, Türki dilli döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň hem-de beýleki halkara we sebit guramalarynyň hem-de forumlarynyň çäklerinde hyzmatdaşlygy we özara goldawy mundan beýlägem pugtalandyrmaga gyzyklanma bildirdiler. Taraplar dünýäde durnukly ösüşi, howpsuzlygy we durnuklylygy üpjün etmekde Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryny hem-de Tertipnamasynyň kadalaryny berjaý etmek esasynda ählumumy hemem sebit meselelerini çözmekde bu guramanyň ornuny ýokarlandyrmagyň möhümdigini tassykladylar. Özbek tarapy Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2021-nji ýylyň 29-njy iýulynda Covid 19 koronawirus keseliniň pandemiýasy döwründe hemem şondan soňra durnukly ösüş maksady bilen durnukly we ygtybarly halkara gatnawlaryny üpjün etmek üçin ulaglaryň ähli görnüşleriniň arasynda özara baglanyşygy pugtalandyrmak atly Rezolýusiýany kabul etmegini makullady. Türkmen tarapy özbek tarapynyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2021-nji ýylyň on sekizinji maýynda kabul eden Aralýaka sebitini ekologiýa innowasiýalary we tehnologiýalary zolagy diýip yglan etmek baradaky Rezolýusiýasyny bilelikde durmuşa geçirmäge taýýardygyny beýan etdi. Döwletleriň Baştutanlary Özbegistan Respublikasynyň Prezidentiniň ýanyndaky Halkara Aralýaka innowasion merkeziň hemem Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda Aralýaka sebiti üçin adamyň howpsuzlygy boýunça köptaraply hyzmatdaşlygyň Trast gaznasynyň Aral deňziniň sebitinde ekologiýa, durmuş we ykdysady ýagdaýy gowulandyrmaga mynasyp goşant goşjakdygyna ynam bildirýärler. Türkmenistan 2022-nji ýylda Nukusda ýaşyl energetika boýunça ýokary derejeli halkara forumynyň, şeýle hem Özbegistanda Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşaw boýunça ýokary derejeli altynjy Assambleýasynyň geçirilmegini goldaýar. 22-nji Prezidentler Türkmenistanyň alyp barýan hemişelik Bitaraplyk syýasatynyň sebitde hem-de ählumumy derejede halkara parahatçylygyny hemem howpsuzlygyny pugtalandyrmaga ýardam berýändigini hemem dünýäniň döwletleriniň arasynda parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklary ösdürmekde wajyp orny eýeleýändigini nygtap, Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2020-nji ýylyň ýedinji dekabrynda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça kabul eden Halkara parahatçylygyny, howpsuzlygyny we durnukly ösüşi saklamakda hem-de pugtalandyrmakda Bitaraplyk syýasatynyň orny we ähmiýeti atly Rezolýusiýasyny iş ýüzünde durmuşa geçirmegiň möhümdigini bellediler. Iki ýurduň Liderleri Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilen şu ýylda başlanan ynanyşmak we gepleşikler medeniýeti meselesiniň dünýäniň ünsünde galyp, Birleşen Milletler Guramasynyň strategik gün tertibiniň hemişelik meselesine öwrülmelidigini nygtadylar. Şunuň bilen birlikde, Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygy, durnuklylygy we durnukly ösüşi üpjün etmek maksady bilen, sebit hem-de halkara hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak atly Rezolýusiýasynyň Türkmenistan tarapyndan öňe sürlen taslamasyny işläp taýýarlamaga goldaw berdiler. Şol bir wagtda, Merkezi Aziýada hemem Hazar sebitinde halkara parahatçylygyny, howpsuzlygyny hemem durnukly ösüşi saklamak meseleleriniň özara baglydygyna hem-de bölünmezdigine düşünmek bilen, döwletleriň Baştutanlary Merkezi Aziýa, Hazar sebiti parahatçylyk, ynanyşmak we hyzmatdaşlyk zolagyny döretmek hakyndaky başlangyja goldaw berip, bu nusga ählumumy parahatçylygyň hemem ösüşiň bähbitlerine köptaraply hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen başlangyçlaryň. başlangyçlary öňe sürmek üçin platforma hökmünde garaýarlar. Ýigrimi üçünji Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 2021-nji ýylyň on bäşinji, on altynjy iýulynda Daşkent şäherinde geçirilen Merkezi we Günorta Aziýa sebit özara baglanyşyk, meseleler we mümkinçilikler atly halkara maslahatynyň netijelerine ýokary baha berdi hem-de Merkezi we Günorta Aziýa sebitlerinde durnukly ösüşi we durnuklylygy üpjün etmekde sebit özara baglanyşygyny ösdürmegiň ähmiýetini nygtady. Ýigrimi dördünji Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýew Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasyna agza döwletleriň Baştutanlarynyň 2021-nji ýylyň 28-nji noýabrynda Aşgabatda ýokary derejedäki duşuşygyny guramakda hemem geçirmekde ýurduň şu gurama başlyklygynyň çäklerinde Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowy özüniň goldaýandygyny beýan etdi. Özbek tarapy türkmen tarapynyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2021-nji ýylyň dokuzynjy sentýabrynda Birleşen Milletler Guramasy bilen Ykdysady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyk atly Rezolýusiýasynyň kabul edilmegine ýokary baha berýär. Ýigrimi bäşinji döwletleriň Baştutanlary bolup geçen netijeli gepleşikleň, şeýle hem saparyň dowamynda gol çekilen ikitaraplaýyn resminamalaryň Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda däbe öwrülen dostlukly we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny deňhukuklylyk hemem özara peýda esasynda mundan beýlägem pugtalandyrmaga ýardam etjekdigine ynam bildirýärler. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow türkmen wekiliýetiniň mähirli kabul edilendigi hemem myhmansöýerligi üçin Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýewe hemem ähli özbek halkyna minnetdarlyk bildirdi. Şeýle-de Özbegistan Respublikasynyň Prezidentini özi üçin amatly wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar boýunça ylalaşylar. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow, Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti Şawkat Mirziýoýew Daşkent şäheri, 2021-nji ýylyň bäşinji oktýabry. Häzir bolsa hormatly Prezidentimiziň adyna Hatyra güni mynasybetli Türkmenistanyň ähli dindarlarynyň adyndan gelen ýüzlenme bilen tanyş edýäris. Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowa Bismillahirrahmanirrahim. Çuňňur hormatlanylýan belent mertebeli Prezidentimiz, türkmen halkynyň müňýyllyklaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan ynsanperwer ýörelgeleriniň arasynda öten-geçenleri ýagşylykda ýatlamak, hatyra dessurlaryny berjaý etmek aýratyn orunda durýar. Bedew ady bilen ösüşleň täze belentliklerine tarap ynamly öňe barýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan Watanymyzyň, mähriban halkymyzyň at-abraýynyň, şan-şöhratynyň Ýer ýüzünde giňden dabaralanýan Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe Gahryman Hajy Arkadagymyz, Milli Liderimiz Siziň parasatly baştutanlygyňyzda halk hakydasynda müdimilik orun alan hem köpasyrlyk taryhymyza esaslanýan ynsanperwer ýörelgelerimiz, däp-dessurlarymyz mynasyp dowam etdirilýär. Siziň döwürleri we nesilleri baglanyşdyrýan asylly ýörelgelerimizi mynasyp dowam etdirmek ugrundaky beýik başlangyçlaryňyza eýerilip, Hatyra gününde, Gökdepe söweşinde, Beýik Watançylyk urşunda hemem 1948-nji ýylda Aşgabat ýer titremesinde şehit bolan watandaşlarymyzyň hormatyna paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki Halk hakydasy ýadygärlikler toplumynda, eziz Diýarymyzyň ähli obadyr şäherlerinde ýatlama çäreleri geçirilýär. Agzybirligimizi hemem jebisligimizi hasam pugtalandyrýan Hatyra gününe, Gahryman Hajy Arkadagymyz, Siziň Garaşsyz Watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan tutumly işleriňiziň, mähriban halkymyzyň ruhy güýjüni galkyndyrmaga, gujur-gaýratyny beýik işlere ugrukdyrmaga, ýaş nesilleri ruhy tämizligiň, ahlak arassalygynyň esasynda terbiýelemäge, dünýäde parahatçylygyň we dostlugyň pugtalandyrylmagyna ýardam berýän beýik başlangyçlaryňyzyň elmydama rowaçlyklara beslenmegini gudraty güýçli Beýik Biribara sygynyp, aýatlar okalyp, doga-dilegler edilýär. Bularyň ählisi siziň jemgyýetimiziň ynsanperwerligiň belent ýörelgeleri hemem milli däplerimiziň esasynda kämilleşmegine döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berýändigiňizi tassyk edýär. Arkadag Prezidentimiz Gurbanguly hajy mukaddes we ählihalk matam gününde türkmen topragyna bolan ähli gazaply söweşlerde, Gökdepe söweşinde, 1941-nji, 1945-nji ýylda Watançylyk urşunda, şeýle-de 1948-nji ýylda Aşgabat ýer titremesinde şehit bolan ata-babalarymyzy ýatlap, eziz Watanymyzyň berkararlygy, merdana halkymyzyň agzybirligi hemem abadançylygy üçin okaljak aýatlar hemem ediljek doga-dileglerimiz Gudraty güýçli Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolsun! Siziň parasatly baştutanlygyňyzda Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň röwşen ýolundan beýik geljege ynamly gadam urýan Türkmenistan Watanymyzda asudalyk we abadançylyk, agzybirlik we jebislik ebedi bolsun! Gudraty güýçli Beýik Allatagala Hajy Arkadagymyz Sizi öz penasynda aman saklap, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebäňiz belent, il-ýurt, umumadamzat bähbitli işleriňizi elmydama rowaç etsin! Size çäksiz hormat goýmak hemem çuňňur wepadarlyk bilen Türkmenistanyň ähli dindarlarynyň adyndan Türkmenistanyň müftüsi Hojagulyýew. Watan habarlary gepleşigimizi dowam edýäs. Şu günler mähriban Arkadagymyzyň Garaşsyzlyk, bagtymyz atly täze kitabynyň tanyşdyryş dabaralary giň gerimde ýaýbaňlanylýar. Türkmenistanyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna bagyşlanan özboluşly edebi eseriň tanyşdyrylyşy Balkan welaýatynda-da ýokary ruhubelentlige beslenýär. Balkan welaýat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde guramaklaryna Gahryman Arkadagymyzyň Garaşsyzlyk bagtymyz atly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarasy aýratyn täsirli we ýatda galyjy boldy. Dabara welaýat häkimliginiň edara-kärhanalaryň ýolbaşçylary, Mejlisiň deputatlary, il sylagly ýaşulular, mährem eneler hem-de talyp ýaşlar gatnaşdylar. Çykyş edenler Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynda ýurt Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllyk baýramçylygynyň dabaralanýan günlerinde okyjylara gowşan bu täze neşiriň ýaş nesilleri watançylyk ruhunda terbiýelemekdäki ähmiýetini aýratyn belläp geçdiler. Garaşsyzlyk türkmen halkynyň öňden gelýän milli däpleriniň düýp mazmuny hem-de häzirki zaman aňlatmasy bolup durýar. Ol hemişe parahatçylyk söýüji hem-de hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine wepaly bolmagynda galýar. Şöhratly geçmişimizi, şu günümizi hem-de ata Watanymyzyň beýik geljegini aňladýan mukaddes Garaşsyzlygymyz döwletimiziň berkararlygynyň, halkymyzyň agzybirliginiň we bagtyýarlygynyň mizemez esasy bolup durýar. Bu ajaýyp kitabyň ýaş nesilde watansöýüjilik duýgularyny terbiýelemekde egsilmez gymmata eýedigini dabarada çykyş edenler buýsanç bilen bellediler. Çykyş edenler halkymyzyň taryhyna, medeniýetine, däp-dessuryna goýýan çuňňur sarpasy üçin hormatly Prezidentimize alkyş sözlerini aýdyp, Gahryman Arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik işleriniň mydama rowaç bolmagyny arzuw etdiler. Dabarada welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň giň göwrümli aýdym-sazly çykyşlaryna uly orun berildi. Zehinli bagşylaryň, estrada aýdymçylaryň, ýaş ýerine ýetirijileriň, tans hem-de döredijilik toparlarynyň taýýarlan çykyşlarynda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň miweleri, Gahryman Arkadagymyzyň amala aşyrýan tutumly işleri we döwletli döwranly Diýarymyz, şeýle-de Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynyň üstünlikleri joşgunly wasp edildi. Dabaranyň ahyrynda oňa gatnaşanlar hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Arkadagly döwürde bagtyýar zenanlar atly dabaraly maslahat geçirildi. Oňa dürli kärlerde zähmet çekýän zenanlar gatnaşdy. Dabaraly maslahatda çykyş edenleň ählisi milli Liderimiziň ýolbaşçylygynda eziz Watanymyzda zenanlara goýulýan uly hormat barada bellediler. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýlip atlandyrylan ýylyň 25-nji sentýabrynda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynda hormatly Prezidentimiziň sözlän taryhy çykyşynda köp çagaly zenanlara, olaň maşgala ýagdaýyna aýratyn ornuň degişli bolmagy, türkmen maşgalalarynyň gollanmagy baradaky aýdanlary, gender deňliginiň ýöredilmegi netijesinde dürli kärde zenanlaň zähmetine döredilýän mümkinçilikler baradaky gürrüňler maslahatyň özenini düzdi. Arkadag Prezidentimiziň halkymyza serpaý beren Garaşsyzlyk, bagtymyz atly kitabyň gymmaty hakyndaky gürrüňlere, şeýle hem Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan uly üstünliklere, şeýle işlerde zenanlar üçin döredilýän mümkinçiliklere çykyşlarda aýratyn orun berildi. Mälim bolşy ýaly, erkana ýurdumyzyň dünýä döwletleri bilen hoşniýetli gatnaşyklary Gahryman Arkadagymyzyň ýadawsyz aladalarynyň netijesinde amala aşýar. Hemmämize mälim bolşy ýaly, Arkadag Prezidentimiziň başlangyjy bilen 2021-nji ýyla Türkmenistan, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany diýlip at berilmegi halkymyzyň buýsanjyny hasam goşalandyrdy. Adyndan belli bolşy ýaly, parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany bolan gözel ýurdumyzyň dünýä halklary bilen oňyn gatnaşyklary, giň ulgamlaýyn hyzmatdaşlyklary göz öňünde tutulýan bähbitli arabaglanyşyklary şanly ýylyň uly üstünliklere beslenjekdiginden habar berýär. Bu gün halkymyz döwlet Baştutanymyzyň döredip beren amatly şertlerinden, giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, yhlasly zähmet çekip, medeni-durmuş maksatly ajaýyp binalary, ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryny, halkara derejedäki ýollary, köprüleri, iri önümçilik toplumlaryny gurýar, deňsiz-taýsyz gözellikleri döredýär. Bu bize mukaddes Garaşsyzlygymyzyň eçilen baky bagtynyň şuglasy. Bu hormatly Prezidentimiziň bize ýetiren bagtyýar durmuşynyň sapasy. Bu Berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwri, döwletli döwrany. Hut şonuň üçin Gahryman Arkadagymyzyň daşyna berk jebisleşip, Berkarar döwletde ýaşaýanlygymyz, işleýänligimiz, döredýänligimiz üçin biz juda bagtlydyrys diýip, maslahata gatnaşan zenanlar uly buýsanç bilen bellediler. Arkadagly döwürde bagtyýar zenanlar atly maslahatyň dowamynda ýaňlanan aýdym-sazlarda Türkmen zenany, asuda Watan, Arkadag Prezidentimiziň rowaç işleri wasp edildi. Maslahata gatnaşanlar ähli aladasy halkyň bähbidine gönükdirilen Arkadag Prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle hem maslahat bilen ugurdaş türkmen zenanlarynyň el işleriniň sergisi guraldy. Gahryman Arkadagymyz ykballara gelen beýik oguldyr. Her haýsymyzy Gahryman Arkadagymyz watansöýüjilik duýgusy bilen dolap alandyr. Dünýäde Gahryman Arkadagymyz ýaly öz ýurduny sähel salymyň içinde, ýyldyrym çaltlygynda özgerdibilen, ertekä öwüren beýik ynsan ýokdur meger. Deňiz sen, derýa sen, göwün sen giňän. Pähim sen, rehim sen, dürlük sen iňňän. Bagt sen, tagt sen, kalplary diňlän, Garaşsyz Watanym, Türkmenistanym. Watan sen, jahan sen, eşret çag bilen, Baky sen, bahar sen, Arkadag bilen. Ýaşaýaň, ýalkanýaň ýürek ýag bilen, Garaşsyz Watanym, Türkmenistanym. Watan bilen Arkadagy bir-birinden aýryp bolmaýar. Uly dünýä bakansyň, mähir bolup akansyň. Sen Watansyň, Watansyň, Gahryman Arkadagym, mähriban Arkadag! Men ýurdumyzy şu uly bir umman çire bir parahat ada diýip hasaplaýan. Gahryman Arkadagymyzyň ömrüzak, belent başy aman, ýurdy abadan bolsun! Türkmen zenanlary owaldan ahyra türkmeniň mertebesini, abraýyny, halkymyzyň şan-şöhratyny, Watanymyzyň halkara mertebesini, halkara giňişlikdäki abraýyny kuwwatlandyrmakda, beýgeltmekde, has ýokary galdyrmakda mynasyp goşant goşýan raýatlarymyzdyr, guwanjymyzdyr, buýsanjymyzdyr. Şeýle ajaýyp, bagtyýarly döwürleri başyndan geçirýän Garaşsyz, Bitarap türkmen döwletiniň syýasy, jemgyýetçilik durmuşynda aýratyn orny eýeleýän möhüm bir döwletli wakanyň şaýady bolduk. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi ýokary guramaçylyk derejesinde dabaraly geçirildi. Ata Watanymyzyň Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygynyň öň ýanynda geçirilen şu ajaýyp hem döwlet maslahatynda eziz Arkadagymyz özüniň çuňňur mazmunly çykyşy bilen bu çärä gatnaşanlara we tutuş halkymyza ýüzlenip, özbaşdaklyk ýyllary içinde ýurdumyzyň syýasy durmuşynda, ykdysadyýetinde, medeni ulgamlarynda gazanylan netijeleri jemledi. Arkadagly şeýle bir bagtyýar Türkmenistan döwletiniň raýaty bolanlygymyza bu wakalaryň şaýady bolmak bilen bir hatarda biz uly buýsanç duýduk. Hem-de şunuň ýaly ajaýyp pursatlary, duýgulary bize peşgeş berýän Hormatly Arkadag Prezidentimiziň jany sag, başy dik, ömri uzak bolsun! Biziň şeýle bir asuda ýurdumyz bar. Şeýle bir parahat ýurdumyz bar. Parahat ýurtda parahat halkymyz bar. Agzybir halkymyz bar. Nirde parahatçylyk bolsa, şol ýerde agzybirligem höküm sürer. Hormatly Arkadagymyz Halk Maslahatynda zenanlara goýýan hormatyny, sylagynyň şeýle çäksizdigine biz göz ýetirdik. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi diýen kitaby bar mähriban Arkadagymyzyň. Şonda şeýle diýýär-de, Iň gadymy, iň gowy diýýär, miras terbiýedir diýip aýdýar. Ylym-bilim onuň özenidir diýip aýdýar. Şonuň üçin hem şu çagalara ylym, bilim, terbiýe, esasy terbiýe bermek, watansöýüji, halal, dogruçyl, zähmetsöýer, watançy çagalary ösdürip ýetişdirmek biziň paýymyza düşýär mähriban Arkadagymyzyň. Jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, alyp barýan işlerinde mydama üstünlik arzuw edýän. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabatda bäşinji oktýabrda sagat ýigrimiden altynjy oktýabrda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny üýtgäp ýagmyr günüň birinji ýarymynda az-kem ýagyş ýagar, günorta-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metr, käýerlerinde 16 metre çenli ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 11, 16 gradus, gündizine 19, 24 gradus, kenarýaka etraplarynda 15, 20 gradus maýyl bolar. Ahal welaýatynda üýtgäp ýagmyr tutup, demirgazyk-günbatardan sekiz sekuntda dokuzdan dört metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine alty, 11 gradus, gündizine 17, 22 gradus maýyl bolar. Mary welaýatynda üýtgäp ýagmyr tutup, demirgazyk-gündogardan sekiz sekuntda sekiz, 13 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine bäş, on gradus, gündizine 18, 23 gradus maýyl bolar. Lebap welaýatynda üýtgäp ýagmyr tutup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 4-9 gradus, gündizine 17-22 gradus maýyl bolar. Daşoguz welaýatynda üýtgäp ýagmyr tutup, demirgazyk-gündogardan tizligi sekuntda 9-14 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 2-7 gradus, gündizine 8-13 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp ýagmyr tutup, demirgazyk-günbatardan tizligi sekuntda 9-11 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 9-11 gradus, gündizine 19-21 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň altysyna magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagy garaşylýar. Eziz watandaşlar, güýz paslynda günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 9% artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläýjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen, agyz-burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleriň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda Döwlet adam üçindir! Hoş sag boluň, eziz ildeşler!